Kurany Kerim Beýik Allaň kelamy ahyrky suralarda, gysga suralarda hemmäňiz bilýän surasy Elhâkumut-tekâsur surasy. Elhâkumut-tekâsur manasy biri-biriňizden galmajak bolup, Şu biri-biriňizden galmasyzlyk sizi Alladan alyp galdy diýýär Hudaý Tagala. Elhâkumut-tekâsur Biri-biriňizden kem galmajak bolup, Allany ýatdan çykardyňyz. Ine bula Elhâkumut-tekâsuryň manasy. Oň yz ýanyndan sure gelýär, näme sura? Wel-asr. Innal insana lefî husr. Nagat biri-birine mynasybeti, biri-birine ýazyşy giň. O Elhâkumut-tekâsurda Hudaý aýdýar, Dünýäň owadanlygy üçin biri-biriňden kem galmajak bolup Alladan galdy. Wel-asr, innal insana lefî husr, illellezîne âmenû we amilus-sâlihat. Allah Taala and içip aýdýar, Ol biri-biriňizden galmajak bolmany goýuň, iman amele salyh, her kim iman we amele salyh bolmasa, Allah and içip aýdýar, şol adam dünýesinde-de zerer çekdi, ahyratynda-da zerer çekdi diýýär. Oň oň yzyndan gelýän sura näme? Oň yzyndan gelýän sura ajyp mynasybeti bar, Weýlul likulli humezeh. Oňam Hudaý Taala näme diýýär? Her kim iman ameli salyhda bolmasa, oňa weýl bolar. Ol adam, Ellezî jema'a mâlehu ve addedeh, zol dünýäni ýygnap, zol pul sanap oturandyr, ýa malyny sanap oturandyr we şuň menen men uzak ýaşaryn, hemişe ýaşaryn diýip gezip ýörendir diýip, Allah Taala gudrat kelamynda gysga suralarda şu mynasybetlileri aýdýar. Ine, üç suraň-da mazmuny, içiniň manasy näme? Adam şu dünýäni äpberenini belli bolýar, iman, ameli salyhden başgasy hiçmişdik-de. Üçüsiniň-de gysga manasy, içiniň syrry şuda. Iman, ameli salyh.